Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi yurdun içinden başlamakçı. Bize gelip gowşan habarlara göre şol 1 sentýabr ýa-ni Türkmenistanyň beýleki öňkü postsovet respublikalarynyň bolşy ýaly ýa-ni mektebe çağıraryň birinji gezek gadam basýan günüde. Kim 1-nji klasa, kim 5-nji klasa, kim 10-nji klasa gara. Hemme kişi için bir şular ýaly şartlykly gün. Tomuz kanikulundan soňra hemme kişi mektebe gaýdyp gelýär. Ýöne Aşgabatyň 4-nji orta mektebine ýa-ni Rus türkmen mektebine ýa türkmen ors mektebine diýip aýtsak bolar. Bir dabara gaty gamaýly waka öwürlükdir. Sebäp şol mektebiň Rus bölümini ýa Rus klaslaryny enatalaryna duýdurmadan ýapypdyrlar. Enatalar çağırar mektebe getirseler, näse okaňda siz gelmäň diýen ýaly şular ýaly teklip edip gelen çağalarym enatalaryny meýdana goýupdyrlar. Elbette enatalaryň gahary gelip durur. Öz narazylygyny bildirip protest edipdirler. Ne derece edipdirler, kimin öňüne çykypdyrlar, kime näme diýipdirler, o barada bizde anyk maglumat ýok. Bize diňe aýdylany şol enatalar gaty gaharly görülediler. Harmyrada şolaryň içinden bir topalyny hökümet ýygnap äkitdi. Ýöne olary türme ýa-da on mäslukka basylanak şol häkimlikde mi, polisde mi, prokuraturada mi niräkidirin barda şo taýda olabilir. Söhbetdeşlik edip, gurrun geçirip, şu zatlaryň gaýtaranmalygyny talap edip, öýlerine goýberdiler diýip aýdýar. Ýöne bagyşla hökümet Rus dilini ýatyrjak bolsa, Rus okuwyny ýatyrjak bolsa, bu zatlar öz wagtyny ilata aýan we beýan etmeli. Sebäp biziň bilýän zadymyz şol Türkmen Rus mekteplerini ýa Rus dilli mekteplerde çağalaryny okatmak üçin her bir adam ortaça hasapdan her ýyly $2000 $5000 aralygyna para töleýär. Şeýtdirip öz çağalaryny şol mektebe yerleşdirýär okatmak üçin. O döwletini mut oku diýilen zat ýok. Kağız ýüzünde bar, konstitusiýada emma iş ýüzünde ýok. Pulun tölen adamlara närazylygyny bildirýärler. Biz näme munça pul çykdy, jetdik, ýogumyz bar edip orta goýdyk, çağalymyzy okatmak üçin nesinem olar kabul edenler. Ýa-da Aşgabatda şular ýaly bolupdyr, hökümet öz sözüniň eýesi. İkinciden, ýene de şol Aşgabatdan gelen habar. Türkmenistanyň Halk Hojalygy institutunyň talipleriniň ýa studentleriniň arasyndan şol döwlet şinownikleri bar, döwlet gullugynda işläp beren adamlaryň çağalary ýa-da pully adamlaryň çağalaryny okuwdan çykarmak ýa boşatmak barada karar kabul edilipdir. Näme üçin? Şol orunlara okyply ýaşlaryň ýa-ni garyp gasarlaryň çağalarynyň gelmegini öpçün etmek üçin. Hamana. Näme şuny gördüm ol hökümet. Garyp gasaryň çağasyna o döwletde okumak üçin hiç bir ýoluň ýoklugyny, hemme ýollaryň ýapykdygyny. Şonuň üçin halk öz çağasyny ýogun bar edip daşary ýurtlarda okadyp, bergi borja batyp olar bilimletmek üçin şunça ejer çekip beren näme Gurban Gulyň hökümeti şuny görýärmi? Ýok. Bular halkyň gazabyndan gorkup, halkyň gözüne çöp atmak üçin, allaw salmak üçin edilýän oýun watandaşlar. Başga iş zatda. Ýene de bir Aşgabatdan gelip gowşan habar. Ýa-ni ähli ministerliklerde
Yani Adalet Ministerliğinden başlap Howpsuzluk Ministerligi ol bir garas ähli puda galanda da şoň ýaly bir agyr ýagdy emele geldi diýerdi. Hemme ministerliklerde adamlaryň hemmesi bir zata garaşyp oty. Näme? Özlerim bilenak näme garaşýany ýöne bir zat bilýärler, ýurtda üýtgeçiklik bolmaly. Kim etjek, onu hasan etjek, nähil derejede etjek, o ediljek işlerin özlerine nähil täsiri boljak, pozitivmi, negativmi, halk olar kabul etjekmi, soňra kabul etjek gelmi? Ol adamlar nirde işlemeli, nädip ýaşamaly? Şu ähli meselelerin toplumy bilen bilelikde ulu alada bar, o adamlar inni bir ýa-da tupanyň öňündäki dymyşlyk ýa garaşmaklyk diýilen derece ýagdaýda ýaşap otyrlar diýip mene 4-5 ýerden habar geldi. Ol bir günüň habary däl, men size öňden gelen zatlary aýdyp otyryn 4-5 günüň içinde. Ene şolar ýaly bir garaşyk duýguly ýagdaý bar Türkmenistanda. Bir seretsen indi polislerim ýumşap başlady halk bilen gürleşen şolar ýaly ýumşaklyk bilen o ene söz bilen, dil bilen öňküsi ýaly haýbat atyp ýa-da şenkirip duran polis az ýa-da hemen işlerken göze görünen az. Ýöne her bir ministerligiň adamlary bir howada asmanda duran bir näme diýip aýsam, bulutmy, howpmy, ýyllarmy, göňü pürdemen bir zata garaşyp otyrlar, ýöne näme boljagyny bilenok. Ene şolar ýaly ýagdaý bolup dur Türkmenistanyň içinde. Ähli ministerliklerde. Adamlarym şol işe gelse de, gitse de, gitmeşek, gelmeşek, geldim, oturdum. Bir arda seretdim, ikisini gapdaladyndym, öýe gitdim, boldy oturdy. Ol ene hökümete de olur, hyzmat edenak, olur Gurban Ula da hyzmat edenak, halka da nädip hyzmat etjegini bilenak, kime yaranjagyny bilenaklar olur, ene bilýärler bir zady Gurban Ulyň möwriti ötdi. Indi näme bolar? Gelecek nähil. Ene şu meseleň üstünde olar kelle de uwatylar. Ýene de bir aýdylmaly zat, ýanky Aşgabatda ondan 5 ýyl olar şol mikroýollarda ilatyn kondisionerlerini aýryp dynmaly, muny täzeçe goýmaly, täze tertipde gurulmaly diýip ähli kondisionerler aýyrdylar. Kondisioneri aýyrmak diýmek näme watandaşlar? Onu işläp duran öý sowadyjy. Oň içine freon bilen bir zat bar, jisim bar, şol sowadyjy jisim. Ol emani kondisioneri gopar baýrandan soň oň içine freonam uçup gidýär. Diýmek, soňra täzeden şol kondisioneri diýämişler, olar başly barat bolsa ene şunu bir tertipde goýmaly. Öýüň ýa aýdaly penjeren bir gapdalyny hatara durmaly. Ähli öýlerde, ähli etajlarda. Kopark gittiler, bundan 5 ýyl ol, ýanky iýun aýynyň jokurymy yssysyny. Iýun geçdi, iýul geçdi, awgust geçdi, sentýabrda goýdular ýygyny. Şol bir kondisionerleri ýöne şonu täze ýanky penjere açan üçin, täzeden goýan üçin, täzeden ýa kondisioneriň içine freon dolduran üçin ilatdan ine pul baryny aldylar hökümetinkiler. Kim saýdy köne pullar 1 milyon berdik, 1,5 milyon berdik. Inni 5 ýyldan soňra şuň täzeden indi şol mikroýollar hemmejigine kondisioner sökmeli, ýene de buyruk gelýär. Ol ters goýulupdyryny başgaça goýmaly. Ýene de milletden şol pul almak üçin şertim şahym edip adamlara şonça azar berip gelip bine häzir yssyda Türkmenistan. Emma kondisionerler ýene aýrypdyrlar. Şol mikroýolyň ählisinde. Ene bilen mene hökümete goşmaça kazanç
halky çürkäp arlap elinden pulunu almak. Inni ozal şonu bizde köne pulun ol 1 milyon eden malsak da şu kansanerin fryonu doldurmak. Inni 2 milyon 3 milyona var bir ihtiyar diýdi. Ol kimin haýsynyň näme baky kesýändinim garyp milletin hiç bir habary ýok. Kim näme diýse şonu beräýmeli. Näme gerek kimin näýişimen kansaner miras edip dur. Haýsy penjeremde dur. Men şu elektristwany toğun bakadyň töleýän boluk oturdy. Siziň ne işiniz var? Yok. Onu bir tertipli durmaly. Bäşilen soň yok o tertip bolýar, bu tertipli durmaly. Ine milletin ähli eline akijetin yok, bary ýogyny gaňrap alyp atýar. Bilemine Aşgabatdan gelip gowşan habar. Yine de bir habar gelip gowşdy. Bu bütün Türkmenistanyň degişli watandaşlar. Bu habarda aýdyryşyna göre ýanky Orsiýadyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäheriniň medisina institutyny okap beren türkmen taliplerimiz var. Yüzlerçe talip ya student. O ine şolar her ýylyna pul tölemeli okaýarlyk üçin. Başlap. Olam näme diýýärmişler? Siz wagtyny pulu geçirmediňiz. Inni açyslenýär düşdiňiz. Inni kil gelersiňiz. Ýene bir ýyl ol adamlar işi okudy galýar. Demek en atasy işläp inni kiline pul taýýarlamaly. Ani şu ýyl pul ertip berseler yok. Biz sizden nağıt pul alamdak, mani perçesleýene bilen alamdak, nağıt pul getirin diýär. Türkmenistanyň nerede nağıt pul var bärik taşyna en atalaryň çykarma. Ol mümkin däl şu. Şoň üçin nağıt pul bolman üçin ýene de açyslenýär diýerler diýär studentler. Meselem şol medisina institutyny 5 ýyl okamaly çağa 1-nji ýyl pat kurs, 5 ýyl okuw, ýene de şol her ýyl okuwundan ýykyp, indi 7 ýyl okamaly pesinde. Şol wraçlyk diplomyny almak üçin. Tapýan bakanlaryň watandaşlar ene sen möhreden gijikdirdin, wagtyny tölemedin, enne biz senden nağd pul görnüşini aljak, ýa sen bir ýyl galyň, enne kil gel. Ene şeýdi çağalyň üstüne gülüp otyrlar. Kim onu edýär? Bäzi dogry düşünmek gerek. Bir zady bilýär, Tatarstan gany bir türkmenler bilen, dini bir türkmenler bilen, aýdaly dili bir türkmenler bilen. Näme üçin onu beýtir öz gany bir, dini bir, dili bir milletini beýdip zulüm edýärler. Olar näme görmän, bilmän durmy Türkmenistanyň içindäki ýagdaýa, diktaturanyň şeýdip öz halkynyň üstünden gülüp oturan ýa şular ýaly eziýet berýärni. Eger biz aýdyrşýar şu hem ganymyz, hem dinimiz, hem dilimiz bir bolsa näme üçin bu Türkmenistanly studentler Tatarstanyň hökümeti ýa-da bir aýdaly institutyň ýolbaşçylary, rektorlary ýa bilim ministrleri dogonýaly gujaklap şular garşylanak ýaşury bilim beren. Näme üçin bir Tatarstanyň ýolbaşçylarynyň ýadyny Türkmenistan diňe haçan ol özlerini öňürýän Kamal maşylar satmaly bolanyny ýadyna düşýär. Galyn wagtda Türkmenistanlylar ýa türkmenler bir döwletiň ýadyna düşmeýärmi? Näme üçin beýdip biziň halkymyz dogorluk respublikada horlanýar? Näme üçin beýdip bir güne çağalary salgyt salynýar? Näme üçin en atalar ejir çekmeli? Hani kömek? Hani Türkmenistanyň ilçihanasynyň işi, Orsiýetdäki ilçihanasynyň işi. Hani Türkmenistanyň bilim ministriniň işi. Hani Türkmenistanyň prezidentiniň etmeli borjy ýa işi. Şu kadrlar, şu medisina işgärleri, şu lukmalar Türkmenistana gelip halky bejermeli. Halkyň saglygyna gözegçilik etmeli. Eger şulara şu mal gollaw berilmese olar soň gelenine nädip bular düzüg ýa dürsi işleseler. Şunça para peşkeş bermeli bolsa,
Nädip onsoň olar arasy işletirler. Ya döwletiň töleýän $50 aýlygyna arazy bolup işletirler. Şu mal talap edilýän pul okugyň dowam etmek üçin $3500 aralygy bilen $4500 talap edilýär dedi. Her bir studentden. Ýoksam okugyňdan sen boş illik ýyl gelersiň diýip. Şular ýaly atçylyk edilen studentlaryň sany şol Kazannaky Medeni Institutdaky studentleriň sany 250 adamdan geçýär şuma. İzine galan enatalar nirden tapıp munça pul uğrasın? Kimin elinde şu mahal bar? 3,5 min ya 4,5 min dolar. Boş alıp uğrada yarıyalı. Sa bolonu da ne edip sen uğratacak? Yollar yapıp hiç kim işlat geçirdiğine. İnni olurum o Kazannaky oturulurum. Yok bize nağıt getirip verin diye. Nağıt getirip versenim yok bize diye Türkmenistan'ın üstünden yörüte geçirip getirin. Tabi pullar mafiyan pulu ya da haram kazanılan pul olma mümkün. Yine de student çağının üstüne yine şunca kıyınçılığı yükle batıyla. Enatalar ne etmeli? Ne edip çağlarını okutmalı? Şu sorulken bir neçe soru var. Ama şu sorulara cevap veren ne hükümet var Türkmenistan'ın içinde ne de Tataristan'daki devlet yolbaşçıları şu sorulara cevap veriyor. Ne için böyle oluyor? Ne? Ben şunu hem size değindim şu vatandaşlar sebep bu studentleri birinciden en atası gitti meşak geldi meşak deyip var okuğunuz okan diye ne var? Siz şu rahatlar okap gelin iyiliğinize sonra vatana, devlete, halka hizmet edin diye uğrattılar. Ya şol devletlerde galıp işlendiği uğradan haklara. O Padgata Vitilini kurs ne için gerek? İstenlik devlette Türkmenistanlar için Padgata Vitilini kurs gerek. Ne için? Tep ol baryan devletinin dilini bilenak. Türkmen çağlar Rus dilinden bilenak, Ukrayn dilinden bilenak, aydalı yankı Belarus dilinden bilenak. Şol için bir yılla bilir, şol dilini öğrenmek için vaktini sarf etmeli. Ne için mektepte verilmedi bir bilim, bir ilim, bir dil öğreniş. Eger öz halkına bilir, eýeli geçecek bolsa, hani bilen wada berer. Her bir Türkmen okuwçysy näçe dil bilmeli? Rus dilini, ingliz dilini, fransuz dilini aglyny orup görleýärdiler. Niýazykdan başlap şuň kuwneçeli. Hani bilýän zady bilen. Kim okutmaly buları? Hani Rus Türkmen mektebine ýapyp koydular. Niýe diye Türkmenistanyň ýaşlar okuma? Elbette öňkü postavet devletlere gidiyorlar. O yerlerde de onun dilini bilmesen sen ne edip okuyacak? Ne edip muğallimler olur oku ya temanı ya bilim versinler. Temanı düşünürseler. O çağı düşünün ağa Rus dilini. Ya Ukrayn dilini ya Belarus dilini. Hemme kişinin ortak bulan Rus dili şonu bilen aklar. Enatalar olsa böyle näme olsa şo olsa hiç olmanla bir yıl şol tayyarlık kursunu ya Padgata Vitilinde okudum. Son okuwa girin hiç olmanla maşgalarından bir oğlum ya bir gıydım bilimli bolsun dip olar uğra diye. Neticesem şu bolupdy. Näme etmeli? Çydap çekip oturmalı mı? Ýaşlar men size ýüzlenýär. Şu döwletlerde ene ejer çekip oturan. Okuwny dowam etdirip bilmän kösenip beren ýaşlar bar. Özüni etbä bilmän, ýygynyň pul gelip bilmän, uğrady bilmän oturan enatalaryna näme diýjegini bilmän gidip bir gerekmejek işlere baş goşup, jinayata baş goşup, ogurlyk etdi, jümürlük etdi ýene bir zatlar üstüne tutup suda edilip oturulan ya okuwdan, üniversiteden, institutdan açyşlayan edilen ogurlyk gyýylan san-sajagy ýok. Kim şu zatlara jogap bermeli? Kim şu zatlara eýelik etmeli? Öz halkymyza. Hökümet ýok. Emma ýanky bilim ministri ýerine däl. Daşary işler ministri ýerine däl, ilçihanalar ýerine däl.
hiç kim halkyň ýaşlaryň aladasyny edene diýmek siz özüňiziň aladasyny etmeli ýeri geldi. Watandaşlar, ýaşlar. Haçana çelisiz öz problemaňyzy enataňyzyň üstüne ýükläp oturjak. Olar ýogun bar edip size uğradyp oturlar. Şopurlara biýetine. Ýöne bir hak hukuk gorulmaly diýen pikir bar. Şonu hem nähilem bolsa ýuwaşlyk bilen siz herekete girilmeli, öz hakyňyzy, hukugyňyzy talap etmeli. Ýazyň ilçihana Türkmenistanyňka, oturan döwletiňiziň, Tatarstanyň prezidentine ýazyň, şoň bilim ministrine ýazyň. Ýazyň ýagdaý düşünür, näme beýle bolýar biz bilen. Ýöne Tatarstanyň prezidenti, Tatarstanyň bilim ministri. Sizem bilmeňiz gerek. Şuň siz Türkmenistanly ýaşlary gelecekde lukmanlar horlayan bolsaňyz ýa beýleki studentler şular ýa para peşkeşiň üstü bilen ertesi gün bular ýurda dolanyp barandan soň siz näme pikir edýäňiz şu ýaşlar soňra siz gorlar ýa siz bilen arkadaşlyk ýa raýdaşlyk bolar diýip pikir edýäňiz ýok bolmaz. Her kişinin gözünün öňünde dur çekýän horlugy ýa jeberi. Ol bir çynowlyň ýa bir ministrliň alýan para peşkeşi bilen baglylar. Bu mesele bütün halkyň bir görüp oturan kynçylygy bilen baglanşykdy. Şoň üçin siz hem oturundy, biraz oýlanyň, pikirleniň. Dogorluk respublikanyňda edip oturan zulmyňyz bar edi. Şu zulm. Hep ýaşlaryň biliminiň, ilminiň öňüne alýan bolsa şu zulm. Bil kaslyň edilýän iş. Demek Türkmen hiç aşan ayağa kalmalar, ılımlı, bilimli bol. Siz hem şoňa Tatar dogorlugyňyzy goşandyňyzy goşup oturýar. Şuň kun mesele şeýle. Onu bolşuýaly, durşuýaly aýtmak gerek. Ýa-ha şu ýaşlara kömek edin. Oý okuwyn dowam etseler, ýoksa da sizin hiç bir zatdyňyz özüňiz boýuna alyn. Beýdip bir ýerde owadan söz gürläp, bizine hemmemiz gany bir, dini bir, dilimiz bir doganyp, kamaz maşylar satjak bolanyňyzy agzyňyzy köpürjekledip görlemäňdi. Şular ýaly ýerde arka duruň. Eger siz hakykatdan hem dogan bolýan bolsaňyz. Men şonu aýtmakçy boldum. Şu gepleşigem ýeter. Tatarstanyň aky ýol başçylary bilip otyr. Şoň üçin gaýrat edin. Kömek edin Türkmen dogorlugyna. Şular döwletiň gelejegi, şuň kokap beren ýaşlar, siziň döwletiňizde şolar erteki gün ýurda baranna, erteki gün hem şolar siýasatçysy, hem döwlet ýolbaşçysy, hem pudak ýolbaşçysy. Siziň hem gelejekde nesilleriniz şuň gün Tatarstanyna okap beren studentler bilen iş tartışmaly bar. Ondan olar näme ýatlatmaz mesele, nähil kyn ýagdaýda bilim alan, okan ýa diplom alan. Şu zatlar barda size moýlan. Boran watandaşlar, şuwurlukça hemmäňize ijaňyz rahat bolsun, erti nesip bolsa saglyklly görüşelim. Sag otur.